Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän, okaýan türkmenler baradaky Dünýä Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna Türkiýede bolan harby agdarşyk synançygynyň bu ýurtda ýaşaýan türkmenistanyly migrantlara ýetiren täsirleri barada söhbet eder. Gepleşigimiziň mehmanlary söhbetdeşlerimiz Ögöz bilen Maýa daglar. Ögöz, Maýa, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk, sağ olun. Onda ilki bilen Ögözden başlaýaly. Ögöz inhasen giýje işleýäňde, bu İstanbullaky harby agdarşyk ýagdaýym giýje boldy. Doğru. Şol pursata bize gurrun beräýäň, size nähil täsir etdi? Özüň ýaly şol giýje işleýän ýa-da umumyň İstanbulda ýaşap işläp beren türkmenlere şu ýagdaý nähil täsir etdi? Şu giýje habary biz telewizionydan öwrendik, ýani bir gyýyp ýetden döwlet telewizionyny hökümetden ýetdi, rawun soňra başaýlyk başlandy. Soňra da köçä çykmaly etdiler işlerlerini, baýa köçä gitdiler. Bizim işlerlerimizi ýapyp işlerine degem bolsaň, ertesi ahşamlyk ýene täzeden işe başlady. Türkmenler diýilenden şu berilen goldawlar barada asy gaýdasynda. Şol türkler ýaly köçä çykan goldawa çykan türkmenler bar garalarynda. Garam bolsa, mitinglere goşulýarlar türkmenistanlylar diýäňmi? Hawa, Türk baýdaklary, Türkmenistan baýdaklary bilen birlikde goşuldylar. Hemmeti diýenler. Hökümetiň taýyrsy bilen köçelerde geçirilen demokratiýa mitingler diýilip atlandyrylýan şol mitinglere türkmenistanlylar goşulýar, türkmen baýdaklary şeýlemi? Hawa, hatta turaklar da bar diýenler. Hawa, Türkmen Türk baýdaklary bilen birlikde gidenler amma taýyşlardan amma işlerlerden amma haly berse şolana internet üstünden ýamdy, Türkmenistan Türkmen baýdaklaryny paýlaşyp birlikde goýup ýa Türkiýanyň prezidentiniň suratynda goýup ulakar golda berdiler. Sosial mediadan, ha? Sosial mediadan. İstanbulda ýaşap işläp beren türkmenlere şu ýagdaý nähil täsir etdi? Indi şoýa trendi anlaran bir şunuň içi bir düzeltip gitdiler, ýa şolun biýem düzeltýärdi, meňden gitdiler, başa başda şol düzelse diýen ol näme bozuldy düzeler ýaly? Indi işte ýagdaýlarymyza belli, kanuny ýagdaýdan peýdalan bilemdik. Hani elimizde bir işleme ruhsatymyz ýok. O gidip gelmek mümkinçilikler hem kıyın. Hani pul uğratmak, pul almak mümkinçilikler hem kıyınlaştı. İş şartları hem kıyınlaştı. Son ýa-da bilen mana bomba diýip paladalar bardy. Olundy geçiverdi diýse men harby bir näme geldi. Garga geldi bu gebekde. Agdarşyk synaşy boldy diýäňde harbylan. Hawa, hani gitgide de kıyınlaşyp barýar, muňa üçin inşallah güzel aýdyr diýip aýtýar. İşler şuwat durmuş ýagdaýlarda açtara katalaşdy bolsa da ýokýaly. Bir ilk gün ýalyk näme ýok, alada ýok. İlk günde näme boldy? İlk günlerde ýokarlarda nemeler samolyotlar uçup ýör, o köçelerde tanklar gelip ýör, bir taraplardan atçyklar bar, any bize şu köpem ýakyn köpüň üstünde de gaçylyk atçyk boldy. Esa şu köpüň üstünde başlady da. Hawa, ýakynlarda da taýap boldy onda. Oň alda görmedik nemeler, biz türkmenler hiç oň aldy. Olar bir kinolarda görýärdik, nemelerde görýärdik bolan. Ama gödüň bilen görüp oň içinde ýaşamak başga bir duýgu, başga bir neme. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Türkiýede bolan harby agdarşyk synançygynyň bu ýurtda ýaşaýan türkmenistanly migrantlara ýetiren täsirleri barada gepleşigimiziň mehmanlary söhbetdeşlerimiz Ögöz bilen Maýa daglar. Maýa, ine
käbir gurrunlar wa meselem şu İstanbul aýtdyňyz da şol köpür diýip köpürler zatlar yapylan soň, ýollar yapylan soň şol harby agdarşyk synansygynda İstanbul'un bir tarapyndan ýaşap beýleki tarapyndan işlemäge gidýän ýa-da öý arastalamaga azat etmäge gidýän türkmenstanlar öýüne gidip bilmän galylar. Awa şolar ýaly ýagdaýlar boldy zat diýilýär. Boldy. Eşitmän men özüm ýaşadym şonu. Biz bäri tarapynda, Ýewropa tarapynda köpüni. Ondan sonra aňyl tarapdan hani tanadyklarymyz näme. Men hemmesine derrew jaňatdym. Hemme öýe toplanyp hiç kim hiç ýere gitmesin, işiňizden gerek galdadyňyz diýdim. Şonu. Hemmesine jaňat çykdym, hatda çağalar okuyan nemeleri. Niýerde bolsaňyz öýe geliň diýip men çağalarymı okansaň silýärler-de nemelerini. Dosýarlar kende hemmesini öýe topladyk. Öýmede iň asyl bir 20 kişi bolup oturduk. Çıkarmadım hiç aýsyny. Başary. Çıkýar ilk başta başary çykma nemesi gosta gadaganlygy. Başda şonu okuda nemede. Telewideniyede şonu okutdular başda. Köçeler çıkmasın, hawa näme diýip bir ýani bärde bir näçe ýyl ýaşasaň eşitip görüp bilýär bular öňden bolan zatlar. Ondan soň ondan soň şo ýene şoň aleme bolar diýipdir. Öýal hiç aýsyny da çykmagy çıkarmadım mene. Doğrudan. Buların nämesini nerden biljek? O yüzden hiç misal garşmasyn diýip men topladym, aldym, oturdum öýde. Çağalary. Tanıyanlarım köpüň o tarapyna işe gitjekler, nemeye gelirler, hemmesini aldym öýe. Näme diýini de düşünmän galdy. Her kim o wagtlar bayramda ýakyndy bayram soňullarda. Hawa. Şoň üçin köp işlän okdy, degesterler bardy. Ruhsatlar bol geçýär. Ruhsatlar bar, hani ýyllyk ruhsat. Olan hemmesi. Hawa maýa. Olan hemmesi hani demlendiler, oturduk öýde. Ama uçoklar, o nemeler, ýani hiç onu var ya televizörde görüyorduk biz. Harby uçurlan, köwüş uçurlaryň uçuşy, dik uçurlar, tanklar, zatlar diýen. Olar televizörde görüyorduk. Ama onu ýaşamak, o öýleriň sarsyntysı, hemmemi de yani neme bolaraqda sarsdy yani. Häle de onun täsirine çykmur tarapdan da neme dilerim. Ýa-ni sosial mediýanyň üstünden ýa-ni hatda adam ýaýratdylar. Olar yalan etsin. 19 ýere, 20 ýere bu moýypdyrlar, sosialde çykmaň bar, ýa-ni hökümet täýärdir, halka çykarmajak bolup. Şonuň ýaly galadalaryň sosial mediýada gidipdi. Elbetde bir de täsirini ýetirdi. Hani psikolojik olarak da häle de onun täsirine çykyp bilemizak. Hormatly radio dinleyijiler, mehruman dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Türkiýede bolan harby agdarşyk synanshygynyň bu ýurtda ýaşaýan türkmenstanly migrantlara ýetiren täsirleri barada gepleşigimiziň mehmanlary ise köçeşlerimiz Ögöz bilen Maýa daglar. Maýa, adatdan nasar ýagdaý ýylan edildi-de. Adatdan nasar ýagdaý ýylan edildi. Öňden video sokaçak kesdiren nemelerinden moto inde hasam gosdur, hasa kynlaşdy. Nemeleri. Her köçelerden polisler boljakmyş, her köçelerden de şol dokumentler barlanjakmyş. Oyam ýerden bu ýerden çay gitjekmiş. Hemen teknisini ýaňy 3 ay. O adatdan nasar ýagdaý ýylan etdiler. Inde şol çay dowam etdi. Oyam ýaly her köçelerde polisler ýeneler Nemeden korkup gören milletimiz verdi, videosuz nasıl gösteren. Gayta indi hasam neme täsirini ýetirdi da şu. Bilemek ondan bahanasy bilen videosuz gösterenlerin ýagdaýyna hil boljak, alyp uğraşýarlarmy, ýani çelerlermi. Şonu gaýratýar çykmalar. Borçlar başar çykmany. Borçladyňmy? Borçladymyz saman tügel fiksin neme ýurtdan itibari bilim üçin ýetat çykalgaça tuýýar. Iş tapmaw üçin kim burdatlar kazanmak için ýetat çykalgaça tuýýar. Şonuň üçin fiksin inşallah. İnşallah bilewde bolmak. Türkiýede bilen nämemiz Türkmen aýry nemesini şaý öwrenşipdir temdiler. Doğru. Ama bir neme ýalyk gatygyna. Gatygyna. Doğru. Şol terbiýany görmesin işlemeýär diýipdiler. Sana şol. Olmasın hiç ýerde. Agdy berlik bolsun. Hiç kim hiç öldürmesin. Bombalar patlamasın. Maýa, öňe harby agdarşyk synanshygynyň Türkmenstanly migrantlara ýetiren täsirleri barada beren maglumatlaryňyz üçin çok sag bolun. Biri ala edip şu gepleşip taýýarlanyň üçin sen de sag bol. Sag bolun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.